tağamana turanmısınız. Bir karar döwletimizin bahtiyarlyk döwründe, hormatly prezidentimizin saýatyna kerweriňizden maşgala ojaklarymyzdy, agdy berlik, bahtiyarlyk, bereketli taçaklaryň bereketten bol bolmagyny, rewşen geljeğimizde tarap ede wadynyňa atyp barýan, gahman arka dağımyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, ýyl ýurt bähliýetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysynyň arawa janmany ardulap, aýlaksynyň owadatly gepleşmede başlaýar. Mehran vatandaşlar ine hemmemiziň bilşimidi ýaly bir karar döwletimiziň bahtiyarlyk döwründe gahryman arka dağımyzyň tagallat bilen biziň her bir günümizi toýlara, bayramlara beklenýär. Her toy bayramçylygymyzda bolsa, gahryman arka dağımyz ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, dep, desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň inisiatorlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirmek üçin halipa şäherlik ýoluny açyp berdi. Edi doganlar siz biziň gepleşigimizde ýygyder tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimizde ýerde-urde öz aýdymlar bilen meşgul bolan ustad halipalarymyzyň, şeýle-de bir näçe median ustadlarymyzyň, ata-babalarymyzdan gelýän halk bagşylarymyzyň, şeýle-de kompozitorlarymyzyň eterne döredilen aýdymlar aýdýan aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine size aýdym sady gepleşigimizde bildirleýäris. Ine edi doganlar şuň kun bir gepleşigimizde bolsa, ýani paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýalkyn saçyp oturan, gahryman arka dağımyzyň täze açyp beren, Aman Kekilov adynaky mugallimçilik mektebine zähmet çekýän, şeýle-de ol ýerde häzir günetçenni şol aýdym satyngatyny dowam edip duran ustad halipa mugallimleri, ýerde-urde öz aýdymlary bilen meşgul bolan ýaşlyk halk toporny aýdym aýdyp halka özüni tanadan bir näçe medeniýet ustadlarymyzy, halipalarymyzy gepleşigimizde çağırdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanışyp bolalım. Mehran vatandaşlar ine ýadyňyza düşýän bolsa, ýerde-urde Aman Kekilov adynaky mugallimçilik mektebine bir näçe aýdym saz bilen meşgul bolan biziň ýaşlarymyz çykyş edýärdi. Ýani ol toporyň adyna bolsa, ýaşlyk halkta topor diýip atlandyrylýardy. Ine şol döwürden bäri häzir günetçeni dowam edip gelýän ýaşlyk halkta toporyny zähmet çeken, aýdym aýdýan, ýani biziň bir näçe aýdymçylarymyza halipalyk edýän ustad halipamyz, ýaşlyk halkta toporynyň ýol başçysy Türkmenistanyň halk artisti Gurban Nuriýewiň ýol başçylygyna şuň kun bir aýlakşam owadatly gepleşigimizde ýazmagy makul etdik. Ine şuň kunem şol gepleşigimizde topor ýol başçysy Türkmenistan halk artisti Gurban Nuriýewi halipamyzy sahnamyza çagyrýar. Gurban aga gepleşigimizde hoş gördük. Ine bugün kun gahryman arka dağımyzyň tagallat bilen şu Aman Kekilov adynaky mugallimçilik mektebine bir hereket edýän ýaşlyk halkta toporny 50 ýyl boldy. Elbetde şu 50 ýylyň içinde de bir näçe şägirdleri, bir näçe mugallimleri, bir näçe ýaşlarymyza ilim bilim sungatyň inisiatorlaryny öwretjek, bir näçe mugallimlerim öz eliňizde işläp geçirdiňiz. Häzir siziň ýol başçylygyňyzda şol döwürlerde öz aýdymlary bilen meşgul bolan öz okuwçylaryňyzy, öz taliplaryňyzy häzir sahnamyza çagyraýalyň. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna ýerleşýän medeniýet merkeziniň Göktepe mukamlar aýdymsa toporynyň aýdymçysy Aslan Saparow bilen gepleşigimizde. Darmana bir vakasta yerkim alan gözlerim koydu meni tükönük darmana Şuň kun ýene-de biziň gepleşigimizde ýerde-urlerde öz aýdymlary bilen meşgul bolan. Häzir günde biziň ýaşlarymyza ilim bilim terbiýe berip, şol öwrenen aýdym satymgatyň inisiatorlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirýän Lewap welaýatynyň Darganata etrawynyň 9-njy orta mektebiniň aýdym sat mugallimi Gulennam Artiqova biziň gepleşigimizde. Gulennam Artiqowany sahnamyza
çağırýar. Eride onur şerete şugun kun bizim gepleşimizde Mar vilayatynyň Taşsabadyr etrafynyň birinji orta mektebiniň aýdym saat mugallimi ýaş netellere ilim bilim terbiýe bermek bilen sunugatynyň iňçe sirlerini ýaşlarymyza ýetirýän Oğulnabat Rahimowady bilen gepleşimizde. Onu näme mehriban watandaşlar, mehriban mehmanlar geliňädir hemme bilelikde Oğulnabat Rahimowady sahlamyza çağıralyň. Garşylaýar. Görüşümde ýaly öz aýdymlary bilen meşhur bolan aýdymçylarymyň hoş owazyny esdeňde özüňe maýyl bolýar. Ýene de şu Amanke Kilfadynaky mugallimçilik mektebini öz aýdymlary bilen meşhur bolan Denanlyk Ahal welaýatynyň Kaky etrawynyň Duşok şäherçetinde ýerleşýän 10-njy orta mektebiniň mugallimi Ogul Şeker Meretquly bilen gepleşimizde. Sahnamızda Ogul Şeker Meretquly garşylaýar. Geçti köňlüm men diline yetişdi. Balmaralım Pelvin yadım can kalini Belent belent dağlar arağa düştü Balmaralım Pelvin yadım can kalini Eride onlar. Ine görüşümüz ýaly şol ustad halifalarymyzdan gelýän aýdymlary täze rewişde öz döwürlerini meşhur bolup halka özüni tanadan ustad aýdymçylar bilen tanışmagymyzy dowam edýär. Şeýlede şol döwürlerde öz aýdymlary bilen meşhur bolan ine Amanke Kilfadynaky mugallimçilik mektebini öz hoş owazlary bilen gutorup häzir güneçennem ýaş nesillermide ýani aýdym taýpynyň iňçe sirlerini öwredip mugallimçilik kärini dowam etdirip gelýän Mar vilayatynyň Taşsabadyr etrawyna ýerleşýän 3-nji orta mektebiniň mugallimi Aýgul Amagelliwady bilen gepleşimizde. Aýgul ýeňemiz bilen tanyş bolalım. Neler çektim kırakanda geçrimdi Malları yağına beter oldum derdinden
babana hizmet ederme. Bilmeni maksadıma kaçan yedirme. Bu derdiyle başım alıp gidermen giderme. Bu dünyadan öter oldum derdinden. Evi doğanlar ine görüşme diyali, ine şu yerde oturan dinanımız elbette sizin ödüňizde de tanış bolsa gerek. Biziň gepleşigimizden ödüňe geçmeýän helsinni iyili derli biziň gepleşigimizde gatnaşyp duran. Ir döwürlerde öz aýdymlary bilen halk içinde ödüni tanadan, ýani Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Anna Bagat Nur Nepesova da biziň gepleşigimizde. Gelin eger Anna Bagat Nur Nepesowany garşylaýan. Başına boy köp oturmay yel zan bibi ay bulut oynap gel çaylar kaşıp fil gel boy Mehran vatandaşlar, ine görüşme diýäli, şol döwürlerden bäri, ýani dowam edip gelýän ýaşlyk halk sağ topary her gün içeni dowam edýär. Ine şu gün bolsa biziň aýdymçylarymyza sadanlarlyk edýän, ýani Amarka kelip hadynaky mugallimçilik mektebiniň ýaşlyk höwetçiň halk toparyn biziň aýdymçylarymyza sadanlarlyk ederler. Şeýle biziň gepleşiklerimiziň şowlu etmegine öz goşantlaryny goşar. Dileşeýle ajaýyplygy döredip beren, ustad halipalarymyza uly hormat goýan, gahrman arka dağımyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dağımyzyň jany tag bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutunlyşynyň arawazanmagyny tüýsürüňizden arzu edýär. Şeýle ýaxşy arzuwlary her biriňizde arzulap, aýlakşam gowadatly gepleşigimizden täze sany siziň bilen diýdarlaşýar. Ondan mehribanlar bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Media sırad ustadlary, halipalar yerine geç oturmasydan haýyş edýär. Mehran vatandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dağımyzyň tagallasy bilen biziň her bir günümiz toýlara, bayramlara betlenýär. Şol toy bayramlarymyzda bolsa biziň ustad halk bagşylarymyzyň, şeýle-de meşhur kompozitorlarymyzyň eterne döredilen aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine de halk köpçüligine ýetirilýär. Eri doganlar ine hemmemiziň bilşimi diýäli şu gün biziň gepleşigimizde, ýani Amarka kelip hadynaky mugallimçilik mektebiniň ýaşlyk höwetçiň halk toparynyň ýol başçysy Türkmenistanyň halk artisti Gurban Nuriýew. Ine Gurban agada bir näçe ýyllar bäri zähmet çekip şol mektepde bir näçe aýdymsa toparyny ýol başçylyk edip öz elinden bir näçe uçurumlary geçiren ustad halipa mugallimlerimizden biri. Biz bol täzer söhbetleşigimizde ata-babalarymyzyň pähminden ugralyp uly başlar, kiçikler diýişler ýaly sözümiziň başyny Türkmenistanyň halk artisti Gurban Nuriýew bilen başlamakçy. Gurban aga gepleşigimizde hoş gördük. Ine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dağymyz, paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýalkyn saçyp oturan bir owadan täze binany, ýani Amarka kelip hadynaky mugallimçilik mektebine bir okuyan ýaş taliplerimiz döwrewap okumak üçin, ilim bilim terbiýe almak üçin, şeýle sungatyň iňçe sirlerini öwrenmek üçin, döretmek üçin täze bir owadan binany açyp berdi. Siz bolsa şol binada zähmet çekýäňiz bir näçe taliplere bolsa ilim bilim terbiýe bermek bilen meşgullanman biziň sungatymyzyň iňçe sirlerini, ustad halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň, halk bagşylarymyzyň aýdan aýdymlarynyň iňçe sirlerini biziň ýaşlarymyza ýetirýärňiz. Gahrman arka dağımyzyň ýurdumyzda döredip beren mümkinçilikler dogrusyna şeýle halipa şähertiki ýol dogrusyna gepleşigimiz bilen dowam etsek, söz sizden.
Berkara döwletimiň bagtyrlyk döwrüne hormatly prezidentimiz Türkmen sahynyň ösürmeklige gaty ullukan goşant goşýa şoň sakatyny hormatly prezidentimizin özü dur. Hormatly prezidentimiz biziň aýdym aýtmakda da, saat salmakda da, goşmakda da hemme taraplaýyn sanawat işgärlerine, medeni işgärlerine görüllü mektep bolup dur. Şoň üçin ilki sözümi hormatly prezidentime şu halifa şäherlik ýolunu açyp halkymyza şeýle eşretli tapaly günleri beren üçin köp taňryalkadan aýdýan hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, görjek güni gowy bolsun. Ýaşlyk geçen halk topory barada aýdamyzy ol 1968-nji ýylyň sentýabr aýynda döredildi. Şondan bäri men özüm ýolbaşçylyk edip gelýän. Şol döwürlerden başlap bir näçe halk aýdymlaryny, halk dörejligini degişli bir näçe öleňleri, ýar kuş tepdileri aýdyp repertuarymyza goşup şonu hyzygyny bilen ýetirip geldik şu açenni. Häzirem şonuň ýaly halk dörejligine diqqat köp interiýär. Şol döredilen aýdymlary hemmesi halk dörejligi bilen baglanyşykly şeýlede watanymyzy, berkarar döwletimizi, hormatly prezidentimizi, ülkemizi wasf edýän aýdymlary gyzygyny bilen halka ýetirip gelýär. Şu geçen döwürde ýaşlyk uçan halk topory gaty köp ýetişliklere gatnaşdy, festivalllara gatnaşyp bayrakly orunlara münasip bolup geldi. 1981-nji ýylda ýaşlyk uçan halk topory şu Aşgabat şäheriniň 100 ýyllygyna baglanyp geçirilen ýetişlikde birinji oruna münasip boldy. Estrada aýdyn toporlarynyň arasynda. Şoň üçin hem biziň topormady Türkmenistanyň ýaşlar guramasy Belgrad oblastynyň Staraskol şäherine çykyş etmäge goýup berdi. Ana şu oturan talip gyýyllaryň gelýän içinde şol ýerde çykyş edenler hem bar. Ondan soň 82-nji ýylda Türkmen saat sanatyny ösürmekde hem de häzirki zaman
döredilen kompetitorların aydımlarımızı halka yetirmekte bitiren işimiz için Höwetçiň halk topar diýen hormatly ad berildi. Soňra 89-njy ýylda ýaşlaryň arasynda aydymlary wagt etmekde bitiren iş üçin Höwetçiň halk topary Türkmenistanyň ýaşlar bayragyna münasip boldy. Şu geçen döwrüň içinde soňra 2001-nji ýylda Türkmeniň altyn asr bäýteşiginiň ýeňiji diýen hormatly ad berdi. Şeýlem ruhyet köşkünde çykyş edemizde ýokary we orta okuw mekdepleriniň arasyndaky konsertde biziň hem toparymyz çykyş etdi. Şonu hormatly prezidentimiz bize şahir paýny sowgat etdi. Soňra 2011-nji ýylda biz ikinji gedek ýaşlar bayragyna münasip bolduk. Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň ýetdiň adamyna münasip bolduk. Ana şu geçen döwrümizin içinde hormatly prezidentimizem 2009-njy ýylda maňa da Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ady daqdy. En hormatly prezidentimize münkerem sag bolsun aýdýan, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, görjegi gowy bolsun. Ol halifalyk şähertlik ýoluny bize peşkeş berdi. Ýakynda ýaşlarymyz bilen şu 50 ýylyň dowamynda ýaşly Höwetçiň halk toparyna gatnaşan aýdymçy gyýylar, gelinleri, ýigitleri hemmesini bir saçagyň başynda jemledik. Şular bilen dörejilik duşugyny geçdik. Şu dörejilik duşugyny da şu ýaşlarymyz gatnaşýar, döwletimiziň ähli günjünlerini ýani biziň toparymyzda gatnaşýarlar. Şuňa gatnaşmagy meni ýene-de birge beýgeltdi. Sebäbi şulary görüp öwet ýaşlygym ýadyma düşüp gitdi. Şoň üçin hormatly prezidentimiz şunuň ýaly halifalyk şähertlik ýoluny açyp beren üçin hem-de şular bilen duşuklar geçirmäge mümkinçilikler edýän üçin münkerem sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, görjek güni gowy bolsun. Ähli türkmen halky üçin edýän ähli işlerinde rowaşlyklaryň ýar bolmagyny arzu edýärin. Sag bolun. 1968-nji ýylyň sentýabr aýynda ýaşlyk Höwetçiň halk topary döredilipdir. Şondan märem eýem şuň kun içinde dowam edip gelýän şol topara 50 ýylyň dolmagy şoň içinde bir näçe işler bitirilipdir. Görýäňizmi, häzir kun içinde şol toparyň dowam etmegine, şol toparyň bir hälisini bayramçylyk dabarlarymyzda gatnaşmagyna, şol döwürdäki aýdymlary häzirki ýaşlaryň ýerine ýetirmegine, tiziň ýol başçylygyňyzda halk köpçüligine ýetirler. Elbetde ägir işleri edilen aydımlar, bir näçe aydımlaryň üstüne işlenen, sünnälenip halk köpçüligine ýetirilen bir aydımlaryň aňyrsyna bir ullukan bir zähmet ýatyrda. Sebäbi bir aýdymy işlemek üçin bir näçe gün gerek bolýar, bir näçe azap gerek bolýar, bir näçe şu orkestrlaryň kömegi bilen bir näçe eserler täze aýdymlar döretmeli bolýaňyzda. Görýäňizmi? Şolar ýaly 50 ýylyň içinde bitirilen işler, 50 ýylyň içinde şol ýerden bir näçe uçurumlary başdan geçiren şol döwürlerde öz aýdymlar bilen meşgul bolan aýdymçylar bugünkü gün biziň gepleşigimizde alyp gelmeňiz bolsa, bizi hasam buýsandyrdy. Sebäbi şol döwürde biziň mirasymyzyň hazynasyna saklanyp galan bir aýdymlary dinlerdik. Ýöne şuň konşularyň özlerini we sahnamyzda biziň gepleşigimizde görenmizde bolsa, hasam begenlik sebäbi şolaň bir ýaşlyk döwürleri biziň gözeňizde geldi. Bu zatlaňam aňyrsyna gahrman arkadamyzyň şu halifa şähertlik ýoluny açyp berendigine bir aýdym göz ýetirýär. Halifa şähertlik ýoly görýän şu ýaşlyk üçin halk toparyna gatnaşan adamlaryň içinde, aýdymçylaryň içinde has tapawutlananlarına şu ýerde otur, şulardan başga da ýene de Akgödel Maşady we Türkmenistanyň ýaşlar bayragyna eýe boldy. Türkmeniň altyn asr bäýteşiginiň ýeňijisi boldy. Bäşim Ýylmuratow, olam Türkmeniň altyn asr bäýteşiginiň ýeňijileri boldy. Şeýle hem ansamblla 30 ýyl ogly saz çalan Türkmenistanyň sonatda at gazanan işgär diýen hormatly adam nasip bolan Saparhan Mehmedowem ýatlap geçti kat gowalar sebäbi onuň hem hyzmaty gatgowy. Sağlary işlemekde, sağlary timarlamakda kän kömekler etdi. Şonuň ýalyda şu aýdymçylarymyzyň bir näçesiniň şol baran ýerlerinde, mekteplerde, medeniýet öýlerinde çepere oçoňlara gatnaşyp, çepere oçoňlaryň toporlaryny döredip, baran ýerlerinde şu işler alyp barýan üçin şolaryň hemmesine men ýene-de şu işlerini dowam ettirip geljekde ýaşlara diňe bir bilim bermek bilen çäklen men olary çeper höwetçilik sunawatyna çekmekde de uly işler alyp barmaklaryny tüýsürekden arzu edýän. Sag bolun Gurban aga.
Qurban ağa ine şüýürde biziň bir gepleşigimizde bir ine ýaşlar garaşyp oturandyrlar. Bularam näme tidiň ýol başlygyňda bir näçe ustad halipalarymyzdan aýdymlaryny öwrenendirler. Eger mümkin bolsa gepleşigimizden şu ýerine, ýani Amerika kelip hadyn nakym goýlymçylyk mektebiniň ýaşlyk howatçyň halk toparynyň ýerine ýetirmegine aýdym diňläliň. Soňra gepleşigimiz dowam edäýeliň. Bolar. Edi vatandaşlar aýlakşam owadatly gepleşigimizde dowam etýär. Biräder söhbetdeşligimizi ýerde-gürde öz aýdymlary bilen meşgul bolan Gülendam Artykowa bilen dowam etýär. Gülendam ýene gepleşigimizde hoş gördük. Ýaşlyk ýyllaryňyzda bir näçe aýdymlar aýdyp, bir halk köpçüligine çykyş etdiňiz, dünýä döwletlerine aýlandyňyz. Sebäbi şol aýdymlary dinläninde diňe bir bizäl eýtemde biziň enelerimizden, atalarymızdan, siziň deň duşlaryňyzdan, joralaryňyzdan elbetde höwes bilen siziň bir aýdym aýtmaňyza garaşýarlar. Şol döwürdäki ýerine ýetiren aýdymlary hälisini biziň mirasymyzyň hazinasyna saklanyp galan aýdymlary bir näçe iýleşen bilen SMS-ler gelýär, bir näçe hatlar gelip gowşýar. Şol esasynda da hälisini siziň ýazgylaňyzy halk köpçüligine de ýetirip gelýär. Ine şu pursatda şu ýaşlyk gyllaryňyzda nähil aýdymlary ýerine ýetireniňizi, nähili aýdymlaryň üstüne zähmet çekenliklerini bir aýtsaňyz, hasam biz üçin ýakymly boldy. Sağ olun. Benim yaşlık Höçün halk toparyny 1977-80-nji ýyllar aralygynda gatnadım. Şo ýyllarda gatnan wagtymyzda Moğolymyl, Aýdym Moğolymyl Guran Oriýewiň ýolbaşçylygynda bide daşary ýurt döwletleriniň aýdymlary, türkmen kompozitorlarynyň halk aýdymlaryny öwretdi. Köp aýdymlaryň üstünde işläp, şol aýdymlar bilenem Gülendam Artykowa diýen adam nasip boldum.
Moğolima köp sağ olsun aýtýan. Ne ýakynda aman Kekelwadyňdaky Moğolumçylyk mektebiniň ýaşlyk höwçün halk toporunyň 50 ýaş toýu toýlandy. Soňra şu ansamblyň durly ýyllardaky uçurumlary geldiler. Şolar bilen diýdarlaşmak, söhbetde sunmak meser etdi. Edil şu bir wagtky ýaşlyk döwründäki döwrümize gaýtyp gelen ýaly boldyk. Ine men şol Aşgabatda gelen wagtymda işdeş ýoldaşym Nawat Aşirwa şu ansamblyňyza başlap, hem de Gurban Nuriýe başlap goşgy teatrlaryny ýollady. Şu teatrlar okap berýär. Başdyny. Şirwan Perdagalan owadyň bilen, kalplarda yer alan owadyň bilen bugün bütün dünýä tanylan ýaşlyk sen goýnуңda joşýar, aýdym hem şatlyk. Ägir halipalar misli bir gaýy, ýaşlyk adyň bilen aýlandyk dünýä, jan köýerler misli kuş bolup uçýar, owadyň älemi, ýaýran da ýaşlyk. Yarım asır duşuğa gelsegem, sen şol nowjwany wahar ýaşlyk, adyň aýdymda dünýä ýaýsagam, heni derdin gaýdýar, ey jowan ýaşlyk. Bugün ýaş toýuňy belleýär tüýüşüp, dünýäň owadyny tesimiz goşup, awry hem merteben has debe gelsin, ýaşlyk ansamblym, mendiller aşyp. Ýaşlar garrasa da kalplar ýaşjuwan. Sağ bolun bolim, Nuri Qurban, sağlık bilen uzak mendile yetin, 80-90 deyip ýaýdanyp durmaň. Bir kara döwretiň bahtiýarlyk döwründe halifa şäherlik ýoluny açyp beren hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, başydyk bolsun, alyp barýan tutumly işler elmydamy rowaj alsyn. Sağ olun Gülenam meňe. Inete şu ýaşlyk ýyllaryňyzda bir näçe aýdymlar ýerine ýetirdiňiz, halk köpçüligi tanalyňyz. Indi şol döwürlerde ýerine ýetiren aýdymlaryňyz haýsy aýdymlar, nähil aýdymlar ýerine ýetirýärdiňiz? Şeýle-de şol aýdym satsyňyna başlaňyzda tede ýaşlykdan başlaýanda her bir zat, tede sen 1-nji synpdan başlaýan, 3-nji synpdan başlaýan, hökmanýat edýän şol aýdym satsyňyna bir urugoňdy, taňa eneň attan gollaw berýärdi. Seň maşgalaňyzda sen maşgada aýdym aýtýan bardymy? Bizim tutuş maşgalamız aýdymçy diýsen bolýar. Kakam bagşy bolan, ejem aýdardy, kakam ýer ýok boldy. Sonda ýa-ki telewizorda Akmurat çaryp, gaýgy çaryp, Türkmenistan halk bagşylar taýdandylary, ýa-ki teleýaýlymda çykan wagtda ejem aýdardy. Şu bagşylaryň hemmetinem kakam öýe çagyrdy, sebüş edip. Şeýle bir kakam aýdym tazy gowy berdi diýýärdi. Kakam ýoluny agalaryny dowam etdirdi. Nur Mehmet Artykow, Pir Mehmet Artykow, hemme dogalarym diýen ýar. Bir dutar, bir gyjyk, bir akordeon çalýar. Şol aýdym tazyň içinde uloldum, östüm. Okumy torundan soň şu ýaşlyk ansamblyna geldim. Bir ýerde de meniň şeýle adypmyma, Muallim Gurban Nuriýewiň uly tarlasy bar. Ondan soň men durmuşa çykan ýerimem aýdym tazyň içi diýsen bolýar. Galanda aklan maşgalasy. Bir gaýnagym dutar çalsa, bir gaýnagym akordeon, ýugurjym gyjyk çalsa, adamym dutar çalýar. Şeýdip aýdym tazyň içinde. Görýäňmi tezýädiňiz ketip käriňizi dowam etdirmek üçin hem öz gaýyn toporunda da şolar ýaly aýdym satsyňyna bir söýüp bir hormat goýanlygyna bir hasam buýsanýar. Indi siziň maşgalaňyzda öz çağalaňyzdan aýdym satsyňyna dowam etdiren çağalaňyz barmy? Men çağlymdan ýaşlyk döwründe gıylym aýdym aýtýardy. Şabibi, Şanur diýen gıylarym. Oglum bar, olam dutar çalan bolýar, gitara çalan bolýar. Men aýdym aýdanok. Ýöne siz ahyryna da görýänmi? Aýdym satsyňyna bir jadyl sungatda ýeneden bir näçe ýyllaryň geçmegi bilen siziň ogluňyz ketip käňiz dowam eder netip bolsa, geljekde de näme aýdym satsyňyna dowam eder diýip umyt edýär. Onu näme Gülenam ýeňe gepleşiň biziň şiýerine şol owadan aýdymlaňyzdan birini aýdyp berseňiz, hatam gepleşiň biziň şowkuny artardy. Ruh hevesli.
döndü ömrüm zaya döndü Menliğizin uğrunda ömrüm zaya döndü ömrüm zaya döndü Göz başını alıp babagammardan sen meýik gudrasyň ajap owadym. Senin maňyň çoňdur düýptüz ummandan sen beýik gudrasyň ajap owadym. Mehran watandaşlar edip mehmanlar ine ýerde-urlerde öz aýdymlary bilen meşhur bolan Gülennam Artiqova. Elbetde Gülennam ýeňemiz şeýle bir ajaýyp bir ýaşlyk gyllaryny aýdan-aýdymlarynyň birini aýdyp berdi. Gülennam ýeňe ine şu ýerde bir näçe bir tomoş edip oturan ýerleşlemedem. Ine bärdäk oturan mehmannamydam talipçilemedem. Ýene-de siziň aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Ýene-de bir aýdym aýdyp berseňiz ýaşlyk gyllaryňyzda ýerine ýetiren aýdymlaryňyzdan. Häzir men aratma ber diýen aýdym aýtyp bereýin. Başdyna. Ýöne Gülennam ýeňe belki bärden ha talipçilemeden, ine bärdäk oturan bir näçe mehmanlarymyz bar, tide berjek soraglary bardyr. Ilki soraklaryny dinläliň, soň aýdym bilen dowam edeýin gepleşmedi. Mehriban ýaşlar, talipler, ine mehmanlar şuň kuwanyna Gülennam Artiqova bir berjek soraglaryňyz barsa berip bilersiňiz. Men Amançylyk mektebiniň 2-nji ýyl talyby Sadi Waýgul. Meniň size şeýle soragymma Halipe Mugallimiz Gurbanygul Nuriýewiň döreden ýaşlyk höwesçiň halk taparynda ilkinji ýedekden meşhurlyga ýetiren aýdym haýsy? Meniň ilkinji aýdan aýdym Murat Urdu Saparowyň, Elmurat Budakowyň sözlerini körpäm diýen aýdymy. Ondan başga damjalar, edidim, dağ jerleri, owu gyzlary diýen aýdymlar. Ha. Onu näme ine şu ýerde jigimiň beren soragyna bir dogry we dol jogap berdiňiz. Ýöne şol teň ilkinji ýerine ýetiren aýdymyň sizi Gülennam Artiqova diýip meşhur eden aýdymlaryňyz elmidama her bir insanyň kalbyna, ýüregine ýaşaýdy. Belki hatam bidiňine jigilerimiz üçin, bir de tomoş edip oturan tele tomoşçylarymız üçin gyzykly bolar. Şol aýdymyňdan bir kifendini aýdyp berseňiz. Başladım. Bağdaki kuşlardan o irayanırlar Begülden kımmatlı o kıyları Başın yel oynanda timarlanırlar Şirmayı daraklı o kıyları Sağ olun. Görýäňizmi? Bir näçe ýyl geçenem bolsa, ýagny ýaşlyk höwesçiň halk toparynyň bir aýdymçylarynyň ýaşlyk gyllaryny ýerine ýetiren aýdymlar bugün kunem buran gursaklaryna ýaşaýar. Elbetde şol owadlar häzir güneçenem bir adamyň bir kalbyna ýaşaýanyna biz diýsem bu ýa gahryman arkadamydan biziň şu L'Oreal ustad halipalarymyza ýerde-urde öz aýdymlary bilen meşhur bolan bir aýdymçylarymyza şeýle uly hormat goýar. Şoň üçin gahryman arkadamyda münkerem sağ bolsun aýdýar. Mehran watandaşlar, edil ýaşlar, mehriban mehmanlar geliňädir Gülennam Artiqowanyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň. Gülennam Artiqowanyň ýerine ýetirjek aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz, jerde näçinji ýylda dören aýdymdygyny bilseňiz, 0585 SMS berip bilersiňiz. Onda mehran watandaşlar, edil mehmanlar sahnamyzda Gülennam Artiqowanyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň, soňra gepleşigimiz dowam eder.
İri vatandaşlar aylaşam owadatı gepleşigimizde dowam edýär. Biziň gepleşigimizde ýa-da tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimizde gatnaşmany gelen aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini sorag berýär. İleşmeden bolsa bir näçe SMS-ler gel gowşdy. Ine gelin häzir şu ileşmeden gelen biziň berim soralarymyza dogry we dol jogap bilen ileşmeden gelen SMS-leri häzir şu ýerde gytgaça tanıştyryp geçeýin. Ine mehran vatandaşlar ileşmeden gelen SMS-leri gytgaça tanıştyryp geçmesek wagtymyz çäkli sebäbi biz şu SMS-leri ýaýlym arkalam ýygyderli tide ýetirer. Ine bu SMS-i Daşawud welaýatynyň Godak etrawynyň ýaşaýjysy Yusuf Rahmanow iýeripdir. Bu SMS-i bolsa Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjysy Anneverdi Ataýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Gurban Durduýew, Akbuda etrawynyň ýaşaýjysy Jeren Melikowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Nurgödel Durjaýewa, şeýlede Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Merdan Çerkedow, Aşgabat şäheriniň Taslama köçetiniň ýaşaýjysy Jeren Meredowa, Mar welaýatynyň Murgap etrawynyň ýaşaýjysy Berdigelli Hanow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Jeren Qaqaýewa, Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjysy Yusuf Jumaýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Merjen Ataýewa, şeýlede Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjysy Jumagödel Täşliwa, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Jeren Mämiwa. Edi vatandaşlar bu gelýän SMS-leri bir gepleşiň dowamyna okak gutorar ýalagam däl. Şoň üçin bu gelýän SMS-leri ýaýlym arkalam ýygyderli size ýetirer. Indi bolsa ýaşy bir çene baran bir näçe ileşmeden gelen SMS-ler bar. Bu SMS-lerim häzir şu ýerde gytgaça tanıştyryp geçeýin. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Recep Gelli Ataýew iýerýär. Salam aýlaşam owadatly dörjük topary. Bitiň her hepde ýaýlyma berýän gepleşiňizde ýygyderli tomaşa edýäris. Biziň gepleşiňizde ýanglanýan bol aýdymlar bolsa, biziň ýaşlymyzy ýada salýar. Ine siziň gepleşiňizde bu sanna bolsa, meniň ýan ýollaşym Maral ýeňeňiziň 68 ýaşy dolýar. Eger mümkin bolsa, Maral ýeňeňiz üçin mirasyňyzdan haýdyna saklanyp bir aýdym eşdirseňiz hasam hoşal bolardyk diýär. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Çerjew etrawynyň ýaşaýjysy Mehri Jumaýewa. Salam aýlaşam owadatly dörjük topary. Bitiň her hepde ýaýlyma berýän gepleşiňizde ýygyderli maşgalamyz borup çaý başyna höwes bilen dinleýäris. Gepleşiňizden bu sany bolsa, meniň ikinji gydym Güljemal Nurjemalyň 17 ýaşy dolýar. Eger mümkin bolsa, men iki gydym üçin mirasyňdan haýdyna saklanyp galan bir aýdym eşdirseňiz hasam hoşal bolardyk diýär. Mehran watandaşlar, bu gelýän SMS-leri bir gepleşiň dowamyny okak gutorar ýalakdal. Şoň üçin gelen bu SMS-leri, ýagny biziň gepleşigimizde gabat gelýän ýaşy dolan bir näçe ileşim bilen gelen SMS-i häzir şu ýerde gytgaça tanıştyryp geçeýin. Bu SMS-i Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Guwanç Hydyrow, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Maral Qaqaýewa, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjysy Durdugödel Gurbanowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Laçyn Günnogdywa, Ahal welaýatynyň Qaq etrawynyň ýaşaýjysy Meret Atajanow, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Laçyn Mekanowa, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Mengli Täçmiradowa, Daşawud welaýatynyň Göregli etrawynyň ýaşaýjysy Islam Berdiýew, Daşawud welaýatynyň Godak etrawynyň ýaşaýjysy Muhammed Şarýarow, şeýlede Lewap welaýatynyň Halaj etrawynyň ýaşaýjysy Mengli Tarhanowa, Mar welaýatynyň Wekilwadar etrawynyň ýaşaýjysy Merjen Artykowa, Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjysy Merjen Ataýewa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjysy Tädegül Rahmanowa, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Recep Gelli Gurdow,
Şeýle de Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Merjen Atayba. Mehran watandaşlar şu gün kun bilen gepleşiginde doglan güni gabat gelen ýerleşdirmeden doglan güni gutly bolsun goý elme dama maşgala ojaklaryna agdy berlik bagtyar höküm sürmegini tüýsüreň bilen ardy edýär. Ine şeýle ýaşy ardylardan soňam şu gün kun bilen gepleşiginde SMS uladan ähli ýerleşdirmek üçin miratymyzyň hadynatan saklanyp galan bir aýdymy diňläliň soňra gepleşiginde dowam eder. Arslan tapmadım çare, her zaman yanıma gelsin aycımal. Aşıklık derdinin yüreğim kara, her zaman yanıma gelsin aycımal. Mening aytmalym gammat bahale, salladan ürküwüş tünim nahale. İnni yakyn geljek mahale, şaňar tap ýanyma gelsin aytmal, gelsin aytmal. Kararım yok aytmal görmeseyim, dururum yok dünya malını vermesem. Senin bilen soğuy tapatırmesem, menin hasta halim sorsun aytmal, sorsun aytmal. Gullawan ini minne karar yok, cesetten ayrılsa canım dar yok. Senin kalıp bütün yede durur yok, menin hasta halim sorsun aytmal, sorsun aytmal. Senin kalıp bütün yanına dermin, her zaman yanıma gelsin aytmal, gelsin aytmal, gelsin aytmal, gelsin aytmal. Idi watandaşlar aýlakşam o adatly gepleşigimizde dowam edýär. Biräder töhfet teşlimidi. Ahal welaýatynyň Göktepe etranyň medeniýet merkeziniň Göktepe mukamlar aýdymsa toporunyň aýdymçysy Arslan Taparow bilen dowam etmekçi. Arslan gepleşigimizde hoş gördük. Ine tidem bir näçe ýyllar bäri şu öz qaqaňydan ketip kärin dowam etdirip, şol döwürlerde ýagny Tapar Murat Babaýewiň şeýlede Murat Durdy Taparowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir halk köpçüligine şeýlede toý bayramlarynda ýygy giderli çykyş edip gelýäňiz. Ine tidem Amarka Kelif adynyňky mugallimçilik mektebine okapdyňyz, şol ýerde bolsa ýaşly howasçyň halk toporuny bir zähmet çekip şol ýerde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip halk köpçüligine ýaşlygyňyzdan adym satyn otuňyzy dowam etdiripdiňiz. Şu pursatda şu ýaşlyk döwrüňizde ýerine ýetiren aýdymlaryňyz dogrusyna şeýle öz halipalaryňyz barada aýdyp berseňiz söz sizden. Bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwrüni halipa şäherlik orun açyp beren Mehriban Gahlyman prezidentimize sag bolsun aýdýan. Menim öz halipalarym barada aýtsam sağalygymdan aýdymyň içinde önümetim Göktepe etrawynyň Ýaňara Daýhan birleşiginde ýaşaýan 2-nji orta mektepde okudum. Daşyndanam Göktepe etrawyna ýerleşen Milli Täsmirat adyndaky açylyk mektebinde okudum. Okan ýyllarymda danım
Mektepde aydımlar ayttırılýardy. Gözden geçirişler bolýardy. Onu Keremgelli bayram fokadardy. Ondan iyi satırlarını kakamdan hem öğrenim. Öğrene halipa moğlumu Urvan Urif'una ulkamaklar var. Ben seni gözler içinde kalım kaşlı maral gözlü dildari ben seni karadım kervan başında bir gayip oldum neli dildari bir gayip oldum neli dildari gayip oldum neli dildari seni kütep dağa verdim kalami seni kütep açtım çölde yevani bu aşık yüreğimin kanı kultani ey bahtiyar şirin gülü dildari ey bahtiyar şirin gülü dildari ey bahtiyar şirin gülü dildari Tekin sınıf oturandan soň okuw girecekmi dip kakam soranna ýöri töstüren taçylyk mektebine girecekmi ya amanka kilbadynda bolmuşlyk mektebine girecekmi diýende ay kaka diýdim bolýar şu bolmuşlyk mektebine gireýin diýip öz taýlan ýolum bolla olam şu ýaşlygan tamyny höwet etdik çağalygymdan onunla arzumyz hasyl boldy Qurban moğlum eline geldik aydımlara uğrattı, ense çağrılara katnaştırdı, ense televizyonlarda çıkış ettik. Doğru belliňizde ine şu ýerde şol ir döwürlerde bir çykyş eden ýagny mehran watandaşlar hemmeňizden bilýänsiňiz ir döwürlerde ýagny Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna yerleşen Göktepe mukamlar aydımsa topori häzir günetçeni 1964-nji 65-nji ýyldan bäri hereket edip gelýär. Şol döwürlerde de Tapar Murat Babaýewiň, onuň Murat Durdy Taparowyň bilelikde bir çykyş etmegine ýene de bir näçe halipa aydymçylarymyň şol ýerde çykyş edip sadanalarymy bilen dünýä döwletlerine çykyş edenne ine düşen suratlary. Elbetde şol döwürlerde biziň milli egnesiklerimizi geyip şol döwürlerde şo dünýä döwletlerine gidip ýa Moskwa gidip çykyş edip duran toparlaryň şu ýerde suratlary. Evi watandaşlaryna şolar ýaly ustad ägirtlerimiň çağalaram häzir günetçeni şol öz bir aydymsa sunugatyny nesil daragyny dowam etdirýänliklerine aýdym göz ýetirýärdi şu ýerde bolsa ýani Murat Durdy Taparowyň şeýlede Tapar Murat Babaýewiň ýene de bir näçe şol döwürlerde öz aydymlary bilen meşgul bolan ustad aydymçylarymyň suratlary. Elbette şolar ýaly ustad halipalarymyzy bir ýatlamyzda ýa şolaryň aydymlaryny bir diňläninde şol halipalar gözeňe gelýär. Sebäbi ol halipalaryň döreden aydymlary bugünkü her bir adamyň gursagyna ýaşaýar diýsek elbette ýalňyşmasak gerek. Ine artlan şol döwürlerde sedem kakyňyz bilen şol dünýä döwletlerine bir festivallara, şol ýerde geçilen konsertlere çykyş etmäne gidensiňiz, şol döwürdäki ýatlamalardan bir ýatlap berseňiz. Çağalyk ýyllarymda 1986-njy ýylda Moskwa festivala gatnaşdyrdy. Maşgal ansambl bolup, orkestr bolup, ýekelikde Kagas diýip aýdym aýdyp gitdim. Soň 1991-1995-nji ýyllarda Amanka Kilfadyndaky ýöri töst. Moğlumçylyk mektepde talip bolan ýyllarymda bir näçe aýdymlary Urban moğlumdan öwrendik. Bizem şu halipalarymyzdan öwrenen aýdymlarymyzy ýaşlara geçirýär. Özü gilem aýdym aýdýar. Keremgelli Taparow, onu Döwletgelli Taparow. Hoş geldi Taparow. Moğlumçylyk mektebinde moğlum bolup işleýär. Bir de şeýle mümkinçilik beren mehriman, gahrman arkadagymyza sağ bolsun aýdýaryn. Menem şu öz halipalarymdan öwrenen aýdymlaryň birini ýerine ýetirip bereýin. Başdyna.
Koydu meni tükönük darmana Bir vakasta yerkim alan gözlerim Koydu meni tükönük darmana Tedi ayda bilmenden rende Dörbenim faslarım atan tolkonu Koydu meni tükönük darmana Dörbenim faslarım atan tolkonu Koydu meni tükönük darmana Yeni de darmanı min armana Haçır mı derdime derman ederdim Yeni de darmanı min armana Haçır mı derdime derman ederdim Yeni de darmanı min armana Koydun beni tükönük darmana Yeni de armanı min armana Kudratından ence mukam döreden Müňläp teşine yüreklerde yereden, kalbybyzda göňüllerde yereden sen beýik gudratsyň ajap owadym. Mehran watandaşlar, edi mehmanlar ine şuň kun bilen gepleşigimizde artlan öýür döwürlerde, ýagny amanky kelip hadyrnaky mugallimçilik mektebine okap ýören döwürlerine, talip ýyllaryna bir aýdan aýdymlarynyň birini aýdyp berdi. Elbetde ol aýdymy öz kakasy Murat Durdy Saparow şol aýdymlar aýdyp halk içinde, şeýle dünýä döwletlerine bir gidip çykyş eden aýdymlarynyň biri. Ine ol aýdymlary dinläniňde bolsa, ustad halipalarymyz yeken bilen gödüňmize gelýär. Ine artlan şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Ine bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan meni de siziň aýdym aýtmaňyza garaşýanlar. Kakamın aydan aydımlarının biri gelini aydımını aytıp berdi. Baştyna. Ýöne artlan şol gelinýän aýdymga aýtmadyňdan öňörti şu ýerde amanky kelip hadyrnaky mugallimçilik mektebine, ýagny hereket edýän ýaşlyk höwesçiň aýdymta toparnyňyna aýdymçylary, taliplerim bizde mehmançylykda. Belki bulan size berjek bir soraglary bardyr. Şonu eşdäýeli, ondan soň gepleşigimiz dowam edýär aýdym bilen. Ine mehman ýaşlar, talipler
mihmanlar neşun kun bilen gepleşigimizde ina amanki kilfadynnaky mugallimçilik mektebini gutorup häzirki döwürde de şol aýdym satyn gotuny dowam etdirip biziň toy bayramlaryň bilen ýaraşyk bolup duran Arslan Taparow çykyş etdi. Arslana berjek soralaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Haýtyňyz berjek. Men amanki kilfadynnaky mugallimçilik mektebiniň 2-nji ýyl talebi Gülşat Gordowa. Siz ýaş koçun halk toparyna gatnanmak wagtyňyzda esasen haýsy aýdymlar aýtmagy goraýatyňyz? Yaşlan tam bula gatnan öwrülemizde maýa galanlar bilen aý boladym gelen oktaýan aýdym. No aýnam diýip aýdymlary. Başga da şunly bir näse aýdymlar aýtdym. Aý boladym gelen oktaýyp aýtsaýdymlaryny aýtdym. Belkon şu ýerde hatam ýaşlar üçin tomaş edip oturan teletomaşçylarym üçin hatam gyzykly bolar Arslan. Şol ýaşlyk ýyllaryňyzda bir ýatlap, bir kwent şol aýdymdan hilenip berseňiz hatam gepleşigimiň şowkuny artardy. Gözümün kara sağı maya ditim mayetin Asmanın yara sağı maya mendes ayetin Asmanın yara sağı maya mendes ayetin. Sağ olun Arslan. Elbette bugün konuna siz bilen sizden ulrak okulary gutoranyn haberdäki ýengelemizden hem şeýle bir teletomaş edip oturan tomaşaçylarymyň elbette siziň şol aýdan aýdymyňyz belki ýadyna düşendir, şol döwürleri ýatlandyrlar. Ona näme watandaşlar edýän mehmanlar geliňäler Arslan Taparowyň ýerine ýetirmägine aýdym diňläliň. Arslanyň ýerine ýetirjek aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz 05 85 SMS berip bilersiňiz. Ona näme watandaşlar sizden geljek SMS-lere garaşýar. Arslan Taparowyň ýerine ýetirmägine aýdym diňläliň, soň gepleşigimizde dowam eder. Arslan halipa şartlyk ýoluna alyp barmakda alyp baran işleňizde üstüni kemraňyz bolsun.
çaylar taşıp fil geliyeley boyu. Ay senin toyli tomoşange fil geliyeley zambiri. Ay aç ucunu gel kısmağına soğal yaley zandi. Ay alıp kaçtım gel al yorganın ardına leyzan biri. Ay keti kalktım boy tamdıramın tarına ley boyu. Ay men yanayım şol gözelim oduna leyzan biri. Ay aç ucunu gel kısmağına soğal yaley boyu. Ay sallanan dey akullurum badal yaley zan biri. Ay her geçende vah için bağrım odal yaley zan biri. Ay bir vefanın gel ahır sonu ya dol yaley zan biri. Ay her ölümde vah için bağrım o dal yaley boyu. Ay bivey boy bivey. Boy bivey zan bivey. Vah her gülümde ay için bağrım o dal yaley boyu. Ay aç ucunu gel kısmağına soğal yaley boyu. Goşa tarım mitli bilbillek sayrar. Mukamlan teşne yüreğe yayrar. Aydımlar yanlanyar, mukamlar kaynayar. Sayra acap aydım yanlanovadım. Edi doğanlar elbette aydım sasıngotı bugün kun haytı yaşta bolsoňam bir öz erkine koymayar. Sebäbi aydım sasıngotı jadyly sıngot. Ol aydımlar aydylanna nädip goşulşyp piňleneni duyman galýan. Elbette aydım dinlemek,
saz dinlemek, ya aydım aytmak, saz çalmak her bir insana başartmayar. Tebebi aydım sazın gotu inçe bolan soň, oňa ýürüti oğudun sesler gerek bolýar. Ol aydymyň sesin bolanyny da oňa oğudun şahirlermeden bir şagyrlary, oğudun kompozitorlarmydan eserleri gerek bolupdyr. Elbette şol üçüti garlanyna bolsa, iň oğudun owaz, oğudun mukam bolup halkyň köňülüne, ýüregine ýaşaýan aydymlar bolýar. Ine şu ýerde biziň gepleşigimizde ýer döwürlerde Amerika kelip adyny mugallimçilik mekdebine okan döwürlerini, ýaşlyk höwetçiň halk toparyna gatnaşyp, şol ýerlerde bir aydym-aydan öz döwrüne bir näçe aydymlary halk köpçiligine, radio ýadgalara ýerige derli çykyş eden Anna Bagat Nur Nepetova. Anna Bagat ýene şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir aydymlaryň birini aýdyp berdiňiz. Ine ýene de bir aydym aýdyp berseňiz. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biziň her bir günümiz toýdur bayramlary, şatlyk şagalanlary beşlenýär. Ana biz bugün Amanki Kilbadyn Naqy mugallimçilik mekdebine bu ýerde hereket edýän ýaşlyk aydym saz topary biziň ýolbaşymyz 80-nji ýyllarda okuwa ýeremizde şun küne sellem biziň ýolbaşymyz Türkmenistanyň halk artisti Gurban Nuriýew. Biziň okan ýyllarymyzdan ine ondan mer bir näçe ýyl geçipdir. Men 1980-nji ýylda girdim şu mugallimçilik mekdebine. Şo adam bizine garşy alan şol aydym saz toparynyň ýolbaşçysy Gurban Nuriýew biziň mehriban mugallimimiz. Şun küne sellem rahmet çekip gelýär. Şunça ýyllaryň içine ine tersal oturdyk 50 ýyl bolupdyr. Şunça ýyllaryň dowamyna saz çalan aydym-aydan munyň elinden çykan santaçy ýok da şu eline çıkan uçurumlaryň, ýaşlyk aydym saz toparyna saz çalan aydym-aydan biziň ýurdumyzyň dürli künjeklerine işläp ýaşlara terbiýe berip beren oglanlar, gyzlar. Menem şu aydym saz topary bilen bir näçe ýerlerde ýurdumyzyň welaýatlaryna, şeýle de ýurdumyzdan daş ýurtlarda da biz çykyş edip geldik. Has täsirli çykyşymam Belgrad oblastynyň Star Askol şäherine boldy. Ol ýerde men konserdi türkmen hemde rus dillerini alyp barjy bolup, şeýle de dogullyk halklarynyň aydymlaryny, türkmen kompozitorlarynyň aydymlaryny, şeýle de halk aydymlaryny aýdyp bir näçe hormat tatlara munasip boldum. Şo döwür esas aydymçylar belli bir aydymlar bilen tanalýar. Menem Bayram Hudaýnazarowyň Durdum Muhammed Gowşutyň sözlerine mekanım bar diýen aydym bilen belli boldum diýen ýaly sebäbi Türkmen radiosynyň altyn hazinasyna saklanýar. Şol mekanım bar Bayram Hudaýnazarowyň Durdum Muhammed Gowşutyň sözlerine dörden aydymy. Ony biziň halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Anaver Dattan fiýaz etdi. Men şol aydymdan bir men tinlep bereýin. Başsyny. O bilent başly dağlarym bar, bağlarymda bosan bar. Uzan ýerine yeter elim, bağlarymda islenim bar. Bağıt içine gül mekan, bal mekan, Türkmenistan mekanım bar. Sağ bolun. Bize şu ajaýyplyklar döredip beren usta talipalarymyza hormat goýan, mehriban hemde gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, görşek gülleriniň gowy bolmagyny, alyp barýan işlerine ul rowaşlyklar arzu edip, men häzir halipamy Nurberdi Gulfyň ýolundan intizar etdiň perini aýdyp bereýin. Başsyny. Mehran vatandaşlar, edir mehmanlar gelin onu Anna Bagat Nur Nepetowanyň ýerine ýetirmeni aydym dinläriň, soňra gepleşigimiz dowam eder. Senin ışığında şadiyana söylesem, ay cemalını bilmez meni, güler yüzün görmesem. Kalmadı yansım ele,
Atsam oyna güdesem Ay aşığın ahlardır ho Bir karar ettin peri Uli ilen utonu Adın tuto bilmem men Dağsam devin balından içip kana bilmem men Bu halimi ağlasam ağlap dine bilmem men Ay aşığın ahlardır ho Bir karar ettin peri Senin vasfın sözlesem Acıp gelir dillere Göğe eli çekilmiş ho Nedik ince bilere Meni koyup gitsen yar Barınıp alız ilere Ay aşığın ahlardır ho İntizar ettin peri Bayram şahir ayı diyar Çıkmadan bu şirin can Aşnam deyip yadigar ey Bakı koyman bir nişani İnni seni görmeni Ölsüm arman sever yar Ay aşığın ahlardır ho Hıridar ettin peri İnni seni görmeni Gülsüm arman sever yar Ay aşığın ahlardır ho Bir karar ettin peri Aşığın ahlardır ho Bir karar ettin peri İdi vatandaşlar aylakşam muvadatlı gepleşmemiz devam etýär. Biz ortada söhbetleşmemizi ýaşlyk ýyllaryna öz aýdymlary bilen meşgul bolan şeýle-de häzirki döwretçeni ýaş nesillerimize ilim bilim terbiýe bermek bilen çäklenmän aýdym tasawwurynyň ensi sırlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirýän Oglnabat Rahimaw bilen gepleşmemizi dowam etýär. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni Kahraman Arkadamy we Halipa şähertlik ýoluna açyp berdi. Şeýle-de biziň meşhur
kompozitorlarymyň şeýlede halk bagşylarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny täze halk köpçüligine geljek ýaşlarymyza ýetirmek üçin hem ähli şertler döredip berdi. Ähli welayetlerimizde, etraplarymyzda, owa ýerlerimizde bir çağalar sunugat mekdebini, medeni döýlerini açyp berdi. Täze owatyr şäherçeleri açyp berdi. Elbetde bugün biziň welayetlerimizde gülsanyny gülleýär, gül açýar, bir görmäne göz gerek. Bu bolsa bir de hatam gowanýar. Onuň şular ýaly ajaýyp döwürde ýaşaýanyňa, buýsanýan, şeýle ýüregiň kalyn joşgundan bolýar. Teň ýüregiň joşgyna teň aýlyňy alyp bir şygyr ýadatyň gelýär. Ýa bolmasa aýdym-aýdyp bir halk köpçüligi şatlygyny diň paýlaşasyň gelýär. Şu pursatda gahrman arka dagymyzyň ýurdumyzy ýaş nesillerimiz üçin şeýle aýdym sunugatyny goýan hormatly ogursuna gepleşmesi bilen dowam etmek sizden. Şunun ýalak ajaýyp arka dagly ýurtda ýaşaýanlarymyz üçin, ajaýyp ýurtda bize ýurdumyz üçin, geleceğimiz üçin ýaşlar terbiýelep, höwesli watanymyz üçin rahmet çekmäge mümkinçilikler öden arka dagymyza köp sag bolsun aýtýan. Arka dagymyzyň jan sag bolsun. Şu arka dagymyzyň saýatyny ine Aşgabat şäherinde Aman Kekilif adyndaky mugallimçilik mekdebi mugallimler taýýarlaýar. Bu biziň ýaş neslimimiň başlangyjyny, olara başlangyç töwü öwretýän ýaş mugallimler taýýarlaýar. Şeýle hem şol sanna şol mugallimçilik mektebinde ýaşlyk höwesçiň topary 50 ýyldan bäri hereket edip gelýär. Şol toparada Gurban Nuriýew ýolbaşçylyk etýär. Gurban Nuriýew gelinen bir näçe şagirtleri biziň Türkmenistan döwletimiziň 4 günjegine Gurban Nuriýewiň öwrenen tunwatlaryny, aýdym sadyny, watany wasp etmekde, ýurduny wasp etmekde, arkadagy alkyşlamakda öwretýän, rahmet çekip ýören mugallimler bar. Aýdym sady uğruna işleýär. Hem başlangıç bilim berýän mugallimler. Aman Kekilif adyndaky mektebe bir uly ak mektep gurup beren arkadagymda sag bolsun aýtýan. Men şu yndak mugallimçilik mektebine 1989-njy hem 91-nji ýyllarda okudum. Şu mektebe gelmemiň esas sebebi maňa ilkinji başlangıç aýdym sunugatyny beren Aýul Amanýeldiýew. Ýaşlyk höwesçiň aýdym toparyna Gurban Nuriýewiň bir de çoňur öwreden rahmeti häzirem şol aýdymlary, şol sadlary, notalar, aýdym sadyň inçe tyrlaryny, çağalary öwretmekde bir de uly kömek berýär. Ýene-ki ýyllarda arka dagymyzyň saýatyna şunun ýalak çäreler, şolar ýalak ýurdumyzy gülletmäge, bir rahmet çekmäge pursatlar döreden arka dagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýurdumyz asuda, parahat bolsun, halkymyz rahat ýaşatyn. Sag bolun. Ine şeýerde şeýle bir gowy ajaýyp bir gurunlar berdiňiz, şol ýerde bir näçe aýdymlar aýdanlygyda, aýdyp geçdiňizde. Ýöne berde watanaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan tabyrsyzlyk bilen garaşýanlar aýdym aýtmaňyzda. Belki biziň gepleşigimizde betlek gelen aýdymlaryňyz bardyr. Şolardan aýdyp berseňiz, hatam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Baş üstüne.
senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra azap aydım ýanglan owadım. Owadyň seherdey tämidir pekdir. Ýanglan azap aydım ýanglan owadım. Edi doganar ne şugun kugun bugunku gepleşigimde ýanglanýan aydymlar bugun her birimizden kalmyda ruhy baýlyk paýlanýar. Elbetde bu aydym diýilýän sungat ýani adamyň bir gaýgyly gününde, şatlykly gününde bir adamyň hasratyny deň paýlaşýan aydymsa sungat diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Ene şugun kugun ir döwürlerde öz aydymlary bilen ýani amanky kelip adynaky mugallimçilik mektebine bir okaýan döwürlerine toy bayramlanmada da iyidi giderli çıkış eden bir näçe bir festivallara gatnaşyp gelen enha biziň aydymçy diýenanlarymyz bugun bu ähli amanky kelip adynaky mugallimçilik mektebini gutaran enha ýeňelemedem doganlanmadam şugun biziň gepleşigimden bir owadanlyk goşup bu deşelede biziň halkymyzyň we ruhy baýlyk paýlap oturan biziň mehriban aydymçylarymyz bugun biziň gepleşigimizde biz bolsa häzir ýaş netillerimize ilim bilim terbiýe berip aydymsa sunugatynyň ençe tyrlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirýän Oglnabat Rahimowa. Ine Oglnabat şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir aydymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Emma bu ýerde watandaşlarymyza, mehmanlarymyza biziň ýene-de bir aydym aýtmagyda garaşýandyr. Şugun kugun gepleşigimizde bir ýerde ýaşlyk gyllaryňyza aydym-aydymlaryňdan birini ýene-de aýdyp berseňiz, hasam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Şu Gülleýän Türkmenistanymyzda gadymdan gelýän, asly Oğuz handan gelýän Türkmenistan döwletimizi wasp etmek biziň ählimiziň borjumyz. Gurban Nuriýewiň üretýän aydymlaryndan biri 1990-91-nji ýyllarda şol aydymlary köpçülik bolup ýerine ýetirýärdik. Bu aydymlar biziň hiç wagt ýadymyzdan çykmaýar. Şoň üçin hem şu öpeliň diýen aydym özüm görýän. Hakykatdan hem biz watanymyzyň baýlygy, bal Türkmenistan, gül Türkmenistan, häzirki wagtda cennet mekan. Arkadagymyzyň haýatyna güller ösýän edi watanymyzy gelecekde dem wasp ederdi. Sag bolun. Ona näme Oglnabat bu ýerde sizler şol irki ýaşlyk gyllaryňyza ýerine ýetirýän 1991-nji ýylda ýerine ýetiren aýdymy aýdyp berjek diýdiňiz. Ýöne şol aýdymy aýtmaňyzdan öňürti berde size berjek soraglar bardyr. Biziň ýaşlarymyzyň şonu dinläýän soň aýdym bilen dowam edäýeliň. Mehriban ýaşlar, mehmanlar şugun kununa Oglnabat Rahimowa berjek soraglaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Başyna jygyp tanıştyraýsaňyz. Men amanky kelip adynak mugallimçilik mektebiniň 2-nji ýyl talaby Gunça Annaýewa. Meniň size şeýle soragym bar. Siz ilkinji ýerde aýdym aýtmagy haçan başladyňyz? Men ilkinji ýerde aýdym aýtmagyna 3-nji synpda başladym. Haýsy aýdym aýdypdyň? Ey mektebim diýen aýdym ýerine ýetiripdim. Ey mektebim janajan, taňa bolun tüýbimken, himmetli elim diýip, bakdyň maňa mehriban, kitap berdiň goluma, aýdym berdiň dilime, ýene öňe gitmege, ýaty taşdyň ýolyma, şatlykly wagtymda din, şöhratim bagtymda din, adamlaryň geregi, alam daratymda din, kitap berdiň goluma, aýdym berdiň dilime, ýene öňe gitmege, ýaty taşdyň ýolyma, bar ýaryn öňe mektep, ýol açdyň maňa mektep, bütün geljegim üçin minnetdar saňa mektep, kitap berdiň goluma, aýdym berdiň dilime, ýene öňe gitmege, ýaty taşdyň ýoluma. Sag bolun. Elbetde bul aýdym şugun kun bide tomoşa edip oturan mehriban enelerimiziň hem atalarymyzyň, teletomoşaçylarymyzyň şu ýerdäki biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelenen ha bu mehmanlarymyzyň hem taryplarymyzyň hem ýagny golpajaklaryny taýadyp ýagny mektebe gadam batan döwürlerini öwrenýän aýdymlary elbetde bu aýdym her bir insanyň kalbyna ýaşaýan aýdymlaryň biri. Ine şu ýerde belki 3-nji synpa donup gelen bolsak gerek. Elbetde gulpamyz taýadyp gidýän döwürlerimiz biziň gödegimizde gelip gitdi. Indi bu ýerde ýene-de bir sorag beretim gelýär. Ne bu ýaşlarymyz üçin hem bir tomoşa edip oturan ýerleşlerimiz üçin hem hasam ýakymly bolsa gerek. Siz 3-nji synpa gelenizde şol aýdym bilen gadammasan bolsaňyz,
elbette amanki kilfadynnaky mugallimçilik mektebinde de öz aýdymlaryňyz bilen meşgul bolup halk köpçüligine tanar ugralaňyz, dogry dälmi? Ine şol döwürde ilkinji amanki kilfadynnaky mugallimçilik mektebine geleňizdäki ýerine ýetiren aýdymyňyzdan bir kewenden aýdyp berseňiz. Baş üstüne men aman kekilfe gelemde dutar çarp aydyp berdim Gurban Nurife. Ha. Şonna kıyılar geleydi diyen aydyp berdim. Ey yaranlar ey halayıklar yol veren kıyılar geleydi. Cepa çekive idi canlar ey yol veren kıyılar geleydi. Sağ olun. Elbette şu yerde atlabaly bu halk aydımlarda utarda aydınlayan aydımlar atlına çağalığımdan ödenya novatiftan aydan halipam. Sağ olun. Inni näme berdäki teletomoşaçylarymyz üçin, mehmanlarymyz üçin onu näme ýani 1991-nji ýylda ýerine ýetirip berjek aýdyp berjek diýdiňiz. Ine onuňa sabyrsyzlyk bilen hemmämeden garaşýat. Belki şu ýerde aýdyp berseňiz. Mehman watandaşlar, edip mehmanlar ine Oglunawat Rahimowanyň ýerine ýetirjek aýdymyň sadynyň sözüniň kimikdigini bilseňiz, şol aýdymy ilkinji gedek kim ýerine ýetirdi? Bilseňiz 0580 mäşe SMS uradyp bilersiňiz. Onda mehran watandaşlar edip mehmanlar geliňizler gepleşiň bilen şu ýerine Oglunawat Rahimowanyň ýerine ýetirmeni aýdym dinläliň, soňra gepleşiň bilen dowam eder.
Evi vatandaşlar aylaşma owadatı gepleşmedi devam etýät. Bir däder söhbet teşlimidi. Ahal welaýatynyň Qaky etrawynyň 10-njy orta mekdebining mugalimi Oğul Şeker Meretkuliýewa bilen dowam etýär. Oğul Şeker ýeňe gepleşmede hoş gördük. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne tidem biziň ýaş nesillerimize ilim bilim terbiýe berýäňiz. Şeýle-de ilim bilim terbiýe bermek bilen çäklenmänem sunuwatyň ince sırlaryny geljek ýaşlarymyza öwredýäňiz. Ine siz aýdymsaz sunuwatyny ýer döwürlerde şu amanky kelfadyň naky mugallimçilik mektebiniň ýani ýaşlyk höwetçiň halk toparyna bir gatnapsyňyz, şol ýerde bir näçe aýdymlar aýdyp çykyş edipsiňiz. Ýöne size berjek soragym siziň maşgalaňyzda aýdymsaz sunuwatyňyzy dowam etdiren öz çağalaňyzdan barmy? Şeýle ýaşlyk ýyllaryňyzdan bir azajyk ýatlamalar ýatlap berseňiz. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şular ýaly Halipa şäherlik ýoluna açyp beren hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýtýar. Ýüregimiz garrasa da bir hilek şu aýdymsaza başurýan oýun ýaşaran ýaly bolýanda. Amanky Kelfadyň Molumçylyk mektebine Gurban Nuriýewiň ýol başçylygyna toparyň döwran gününe 50 ýyl boldy. Şol topara gatnaşanmyda ýaşlygymyza gelen ýaly bolduk. Gurban Nuriýew öz halipam hasaplaýan. Täzäp ol bize aýdymsazyň inçe sırlaryny öwretdi. Biziň şu Amanky Kelfadyň Molumçylyk mektebine gelmegimiziň sebäbim şu aýdymsazy höwesimize getirdi. Ýollaşmalym biz üçin köp çeken rahmetiňizde köp sag bolsun aýtýar. Şu maşgalan marat aýdymda men gyýdym Şemşat şu aýdymsazy goýarýa, ol şu okan döwürlerini de aýdymsazy bilen meşgullanýardy. Mundan başga öz atym aýlar häzir Kaketranyň Duşok şäherçesinde Medeniyet öýüne taçylyk mektebine okuýar. Olam aýdymsazy bilen meşgullanýar, dutar çalýar, aýdym aýtýar. Şular men öz aýdymsazymyň ýygyny dowam etdirýär diýip hasaplaýan. Dogry bileýäňiz, ene şu ýerde öz çağalaňyzyň bir aýdymsaz sunuwatyňyzy dowam etdirýänliklerini, aktyjaklaňyzyň aýdymsaz sunuwatyny dowam etdirýänligini aýdyp geçdiňiz. Ine şu ýerde ýene de bir zaty belläp geçsek gatam berlikli bolmuk hadýan. Sebäbi şol döwürlerde ýerine ýetiren aýdymlaňyz şol döwürlerde usat halk bagşylarymyzdan, şeýle biziň kompozitorlarymyzyň eterine dördüren aýdymlary ýygy halk köpçüligine ýetirilýärdi. Ýöne Qaýt Halipaň aýdymny aýdýadyňyz. Şu halipalarny bir ýatlaýsaňyz. İzatana Murat Safarowyň aýdymlaryny goýarýan, şoň ışgynda diýen aýdymny, çarna döreden aýdymny ulu höwes bilen tama ýerine ýetirýärdim. Mundan başga da halk aýdymlar aýtmagy goýarýan. Türkmenistanyň halk başlary Sahyjep Barowyň, Orad Elyasowň aýdymlaryny aýtmagy goýarýan. Şol döwürlerde şolar ýaly aýdymlar ýerine ýetiripsiňiz. Sebäbi dutarda aýdym aýdylan aýdymlar dinlemek bir başgaça. Emma onu estrada görnüşine geçirip dinleýäningde has başgaça bolýar. Sebäbi aýdymsaz sunuwatynyň içine bir gireňden soň sen halk bagşylar bilen bir halka ýetiren aýdymlaryny sünnäläp bir halk köpçüligine dinleden aýdymlaryny sen estrada görnüşine ýerine ýetirmek üçin hökümaniýat ede taňa halipa gerek bolýar. Tetiňe nähil aýdymlaryň ýaraşýanyny hökümaniýat ede taňa halipa maslahat berýär. Berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan siziň bir aýdym aýtmagyňyza garaşýandyr. Belki biziň gepleşigimizde betleklen aýdymlaryňdan aýdyp berseňiz hasam gepleşigimiziň şowkuny artardy.
versen Hoş halini yine versen can görmesen Benim bilen devran sürsen görmesen Almaralım telvin yadım can kalini Altı nedir, yedi nedir, beş nedir On nedir ey kardeş nedir, can baş nedir Ara veren akan kanlı yaş nedir Almaralım telvin yadım can kalini Aşık Emrah düştü aşkın yoluna Onadır garip olmuş seçmen can kölüne Baş koymuşam kan hayatın yoluna Almaralım telvin yadım can kalini Baş koymuşam kan hayatın yoluna Almaralım telvin yadım can kalini Almaralım telvin yadım can kalini O wadyňa ençe ýürek maýyllar. Seni madam dinlemene kayıllar. Sen uğrunda müňläp teşne sayıllar. Yaňlan ajap aýdym, yaňlan owadym. Eride onlar näşe gün amanky kelfadynak mugallimçilik mektebine, ýagny ýaşlyk höwesçiň halk toparyny zähmet çeken, şol döwürlerde öz aýdymlary bilen halk içine meşhur bolan Ogul Şeker Merat Gulewa. Ine Ogul Şeker'in ýerine ýetiren aýdymny dinläňinde elbette şol döwürlere bir dolanyp gelýän şol döwürlerdäki ýaşlyk gyllary ýadyňa düşýär. Ogul Şeker ýene şeýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Indi bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan siziň ýene de bir aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Haýta aýdym aýdyp berjek ýaşlyk gyllaryňyzy aýdyn aýdymyňyzdan. Amanky Kelfadynak mugallimçilik mektebine ýaşlyk höwesçiň halk toparynyň aýdymta toparyna gatnaşdym. Şonu ilkinji aýdymlarymyň biri aşkynda diýen aýdym. Häzir şoňa hiňilip bereyim. Başsyny. Dünýe türäli bäri bilbil güliň ysgyna men köýärin ençe ýyl seni güliň ysgyna men köýärin ençe ýyl seni güliň ysgyna terip güliň ýaýnasam waspyň dillen goýmasam yansam istem gaýnasam çeper eliň ysgyna yansam istem gaýnasam tenni balyň ysgyna. Sağ bolun, elbette bul aýdymy dinläninde nädip hiňleneniňi, nädip bile goşulyşyp aýdanyňy duýman galýan sebäbi bul aýdymy biziň enelerimizden hem atalarymyzdan hem kalbynda ýaşaýan aýdymlaryň biri. Mehran watandaşlar, ediz mehmanlar gelin häzir Ogul Şeker ýeňemiz Işgynda diýen aýdymy hiňlenip berdi. Inni bolsa teletomaşaçylarymyz üçin, mehmanlarymyz üçin nähelen aýdym aýdyp beraka özüne torak görelim. Ýeňe ine şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir aýdymlardan hiňlenip berdiňiz. Inni ýöne berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de siziň aýdym aýtmaňyza garaşýar. Inni haýta aýdym aýdyp berjek. Häzir men size 79-njy, 82-nji ýyllar içinde aýdyp beren aýdymlarymdan
gitsem gelermen ýene aýdyp bereýin. Baştyny. Mehan watandaşlar edid mehmanlar. Ine ol şeker ýengemiň ýerine ýetirjek aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz 0585 SMS urutup bilersiňiz. Onda mehan watandaşlar edid mehmanlar. Gelin aýdar hemme bilekde ol şeker Merat Gulyewanyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň soň orta gepleşigmedi dowam eder. Şeýh Halipa şähertlik ýoluny alyp barmakda, alyp baran işleňizde üstünlük kemraňyz bolsun. Ağlamamahım tane gittim gelirmin Niçiktir kedirmeni din mehribanım Ağlamamahım tane gittim gelirmin Başıma düşüptür ayrılık günü Takıllamay can bilindini Ravi volpamı hal öldürse beni Öldürse beni Ağlamamak zane gittim gelirmin Yaxşı meni kiye qıydın nalati Özün qanaqlayıp ağlatma meni Ağlatma meni Ağlamamaqım zane gittim gelirmin Ahir diyer sütümü kiperini Atırdı zöhreni hey Bağdat'ta seni Ruhsat vermahım can kıydın enesi Kıydın enesi Ağlamamahım cane gittim gelirmin Ruhsat vermahım kıydın enesi Kıydın enesi Ağlamamahım cane gittim gelirmin Ey varsın gelirmin Kana beşikmenin ardımdı Günde günden beter oldum derdimden Neler çektim bırakanda geçrimdi Hallar yağla beter oldum derdimden Derdimden, derdimden, derdimden
Cahanda kişi bilmez vadımı Senden öyle kim aydayın dadımı Bana dadım aydar buldum derdinden Dutarım mukaddes cadılı cennet. Senmir owadan hem ajap zinat. İnsanın kalbine bitiriyen qanat. Sayra ajap aydım yanglanawadım. Eride onlar ne şuun kuun bilen gepleşigimizde bu yanglanayan aydımlar, bışırın owazlar, mukamlar bugun kuun her bermeden yüreğimizde ruhbaylık paylanya. Her berimizin kalbimizde çeşme bolup, derya bolup coşturýar. Elbette bu aydımlara kahraman arka dağımız, halipalarımıza şeýle uly hormat koyup, halipa şahartlyk ýoluny açyp berdi. Halipalarymyzdan gelýän, bu bişirilen, bu ýugurulan aydymlar, şirin owazlar, süýjü mukamlar bugun kun her berimizi bizi öz erkimizde goýmaýar. Heve bu aydym saatın goty, jadyl sunugot desek elbette ýalňyşmasak gerek. Ine şuň kun bilen gepleşigimizde ene canım, mehribanım, şirin canım, ece can. Ine şol aydym bilen meşhur bolan öz döwürlerini, şol aydym bilen halk köpçüligini bir ruhbaylyk aydym saatyn gotyny paýlan Aýgul Amanyeliýewa. Aýgul ýenge şeýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Elbette biziň şahsiýetlerimizem, şahyrlarymyzam, kompozitorlarymyzam, ähli insany dünýä indirýän mehriban enelerimiz, ýurdumyzy, watanymyzy, enelerimizi wasyp etýän aýdymlaram elbette bugun kuny, häzir güneçeni dowam edip gelýär. Indi berde watanaşlarymyzam, mehmanlarymyzam belki siziň aýdym aýtmagyňyza garaşýandyr. Ýöne haýsy aýdymy aýtsaňam, ilki bilen ene hakkyndaky aýdymy aýtsaň ha biz üçin ýakynmylla. Ona näme? Ikinji ýerine ýetirip berjek aýdymyňda ene hakkyndaky şol aýdymlaryňy belki ýadyňyzda tutýarmyz, şol aýdymy aýdyp berseňiz. Ede şeýle mümkinçilikleri döreden arkada prezidentimize köp sağ olsun aýtýar. Tutýan tutumly işleri rowaç alsın. Sağ bolun gelin eden ardy ulaňyz hasyl bolsun. Behram watanaşlar gelin häzir Aýgul Amanyeliýewanyň ýerine ýetirmeni aýdym digläliň. Aýgul'un ýerine ýetirjek aýdymy näçinji ýylda dören aýdym. Şol aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz, 0-80 SMS uratyp bilersiňiz. Ona behram watanaşlar ediz mehmanlar biz gepleşigimizi Aýgul Amanyeliýewanyň ýerine ýetirmegindäki aýdym bilen dowam edýär. Baldacıktan bağ bolinçam, mehrini içtim,
Edi vatandaşlar enetet biziň gepleşigimizde idigiler tomoş eden mortaňyz görensiňiz biziň gepleşigimizde ýani amanky kelip adyn Nakyp Goýlumçylyk mektebiniň ýaşlyk höwüsçüň halk toparyna bir aýdym halk köpçüligine özüni tanadan bir näçe aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlary diňlänsiňiz. Indi bolsa tödümizden ahyryna şu Ustad Halipa aýdymçylarymyzyň ardugyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Oğul Şekeriňe bir ardulaňyzda mereşde aýtak. Hormatly arkatamyň Halipa şäherlik ýoluny açyp beren üçin köp sag bolsun aýtýanyň, jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işlerimi dama rowaj alsyn. Sag bolun. Mehran vatandaşlar geliňizler gepleşmediň şu ýerine amanky kelip adyn Nakyp Goýlumçylyk mektebine hereket edýän ýaşlyk höwüsçüň halk toparynyň ýerine ýetirmegine aýdym diňläliň soň bolsa gepleşigimiz dowam eder. Şanlar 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 da şardumeleri şanlar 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 da şardumeleri şanlar da şardumeleri şanlar da şardumeleri Oğrin yara baksa şanlar da şardumeleri Yüreğine mümned edip aşık gönlünü yad edip Okan yalı ovad edip şanlar da şardumeleri Şanlar da şardumeleri Şanlar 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 da şardumeleri şanlar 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 da şardumeleri Güneridir il çeper halı dokar geçti çeker Kolayımdır sevdi şeker şanlar da şardumeleri Kolayımdır sevdi şeker şanlar da şardumeleri Şanlar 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 da şardumeleri Şanlar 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 da şardumeleri Geçip gitse assa assa aşağı bakır kabargasa Bu yolcular başınasa şanlar da şardumeleri Gül tahya başındadır gelin gıydar daşındadır Gövhür daşı kaşındadır şanlar da şardumeleri Şanlar da şardumeleri Şanlar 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 da şardumeleri Şanlar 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 da şardumeleri Şanlar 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 da şardumeleri Şanlar da şardumeleri Oğul Nabat siziň bir ardulaňyzy eşitdik. Bir de şeýle şertlerde öretip beren hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tödümiň ahyryna bolsa bir aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Başyna.
Samiyeňe siziň bir arzuwlaryňyzy eşdäýsek. Bizi halife ve şäherlik ýoluna açyp beren hormatly prezidentimizin jan sag bolsun, başydyk bolsun. El mudamy alyp barýan işleri rowaj bolsun. Yurdumuzdan parahat asmanymyz arasa bolsun. Bundan beýlekde Türkmen halky hasda össün. Sag bolan. Arslan siziň bir arzuwlaryňyzy eşdäýsek. Bir karar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne bize şeýle şertleri mümkinçilik beren mehriban gahma arkadamda tawardyny aýdýar. Sözümiň ahyryna halipalarymyň aýdymlaryndan birini aýdyp berýär. Baş üstüne. Derdimedir man olana vardı lokman dinmedin. Ağılarım hür ödül, hürlerim bir ödül. Ağılarım hür ödül, hürlerim bir ödül. Özü yâri üstümin bolsam men bir ödül. Özü yâri üstümin bolsam men bir ödül. Bulaklar akar gider, zerenler mekar gider. Yar geçenne ulafim o gülüsünde kır gider. Yar geçenne ulafim o gülüsünde kır gider. Ağılarım hür ödül, hürlerim bir ödül. Ağılarım hür ödül, hürlerim bir ödül. Özü yâri üstümin bolsam men bir ödül. Özü yâri üstümin bolsam men bir ödül. Dilsiz sigarim dağla, gözlerim nur sırağı. Zorum yok, kızarım var, gül ömrüm sana bağlı. Zorum yok, kızarım var, gül ömrüm sana bağlı. Ağılarım hür ödül, hürlerim bir ödül. Ağılarım hür ödül, hürlerim bir ödül. Özü yâri üstümin bolsam men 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 bir ödül. Bolsam men bir ödül. Bolsam men bir ödül. Gurban ağa, sözümüzün ahyryny siz bilen jemläýsek. Aşgabat şäherine görüp berip oturan Aman Kekilov adynaky Moğolumçylyk mektebi bize peşkeş beren şu ýaşlara okumaga, dörejilik bilen meşgulanmaga mümkinçiliklerden gahrman arkadamyň jany sag bolsun, görjegi bolsun. Bundan beýlem alyp barýan işleri mudama rowaj alsyn. Sag bolan. Mehriban halipalar, mehriban ýaşlar, talipler
orkestrlar şuun kuun bilen gepleşigimizde gelip gatnaşanyňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalp beren sazlaryňyz üçin, okap beren şygyrlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýulmadama işlerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik bagtyar höküm sürmegini tüýsüreň bilen ardy etýär. Ýaş nesillere ilim bilim terbiýe bermek bilen çäklenmän, ehende sungatyň iňçe sırlaryny geljeki ýaşlarymyza ýetirmekde de alp beren işleriniňizde üstünlük hemraňyz bolsun. Goýulmadama şol şyryň owazlaryňyzdan belende ýanglansyn. Sağ olun. Yaşatın arkada, yaşatın vakti, Behim paykasından yolumuz yaktı. Yaşatın arkada, yaşatın vakti, Behim paykasından yolumuz yaktı. Urulyar binalar, urulyar yollar, Bahtiyar vatanna arkada gelin. Uçup girer bugün cennet mekani, Rüyat bu cenneti arkada gelin. Uçup girer bugün cennet mekani, Rüyat bu cenneti arkada gelin. Yaşatın arkada, yaşatın vakti, Behim paykasından yolumuz yaktı. Yaşatın arkada, yaşatın vakti, Behim paykasından yolumuz yaktı. Bahşetti halkına öçmecek baktı, İşlerimiz rovaç arkada gelin. Her toy bayrama beslenýär, Türkmenistan ýerýüzünde beýlelýär. Milletiň daýanjy arkada gelin, halkymyň önansy arkada gelin. Milletiň daýanjy arkada gelin, halkymyň önansy arkada gelin. Yaşatın arkada, yaşatın vakti, Behim paykasından yolumuz yaktı. Yaşatın arkada, yaşatın vakti, Behim paykasından yolumuz yaktı. Bahşetti halkına öçmecek baktı, İşlerimiz rovaç arkada gelin. Yaşatın arkada, yaşatın vakti, Behim paykasından yolumuz yaktı. Yaşatın arkada, yaşatın vakti, Behim paykasından yolumuz yaktı. Behim paykasından yolumuz yaktı. Behim paykasından yolumuz yaktı. Yaşatın arkada, yaşatın vakti. Insanyň ýüregi aýdymsaz bilen, oýur ýartyň biri hoş owaz bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik kudratyň ajap owazym. Mehran watandaşlar, size ýetirmek isleýän aýdymsazly söhbetli görüşlerimiz şulardan ibaret. Bilen gepleşigimiziň goňuňyza yarandyr diýip umyd edýär. Bile şeýle ajaýyplygy döredip beren, ustad halipalarymyza, medeniýet ustadlarymyza uly hormat goýan, gahrman arka dagmyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagmydan jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tut
Hristiyan tümlüsünün ravac almağını tüyfürümüden ardu ediyar. Şeyle yaxşı arduları her birine ardular. Aylaqsın bu vadatı getpesümüde geçip tutarıyar. Yeni delimde duşayan çaq tamamen oturun edidileşler. Öňe, dine öňe zan vatanım Türkmenistan.